Nemi var orada? Keplesk diye molar. Aşağıdan yok. Onu bari uğraydan öyle. Yok, stol oturucu. Kitaplar var. Bekfen kitaplamıydı. Sonra da rest. Reklamana o gidecek. Men gurulap tana Reklama Telegram'da oraya. orada şu 5 tane vilayetin adamı oydu oldu. Adamlar girip ön patlasak ederler. Vahzuna deyip beram. Var mı? Var mı? Akrat. İsmail. Zomuk. Nereden taptın bu obrazı, personajı? Tek. O burada kenner. Durmuş hayatını geçip var ya. Git. Aynen ha. Şu içinde giyirip gitsen, o durmuşuna da giyirip gidiyor da obrazlan. Yaşayan da içinde. Oynamak, yaşamalı da muallimler ondan. Bilem yaşap gör, şu kærlenmez, şu obrazlanmadı bilen. Ön sen başladın. Evet. Ön başladın akrat. Başka hayatiyette, öz alıp başına, guruluyuşun başladı. Sonki nesi var tolu ki? 2 yıl tevaraktum. Ki bolan. Ayım tiyatroda görmedik de nemede görüp tam şeyler. Sen madem bir de töyde görüp görüyorsun. Şu kameranın arkasında kamerası olup toya varsan kamerası olmalı görünüyor. Burnunu sokup görmeli. Kabir oğlanın burnunu sokup gördü. Bak sen yanına var ya diktirin yanına var ya isin bilen olmalı bizim şu isimiz bilen bari yaz kayıt yaz. Onun Bana attırıyorum I think isin mamay toydu şu ondan naylan görmedik. Yok. Şu obrazını nereden taptın? Hay sobra kendine. Yüzünü ütködüp, mimkan ütködüp, sesini kırıp, ya olmasa düğünden başka hayatiyetteki Obrazlar adam olup diyorsun. ay durmuşda ondan bundan plan yerden eştenin görenin şunu biz koyduk bir yerine getirip halka ödürleyetler o bir yerden oylanıp tapılanak ondan bundan eşteyet ya bir gurrun meriye ya plan yerde görenimiz var şunu çeperleştiriyet ondan son bilen dörer. Akıtı durmuşta da son yer mimikalı adamlar var. Var. Sonra bana yüklenmedik düşünüyorum. O mu? Ne mi? Şol alıp başın. Ay adamlar kova görüyorlar, kovulurlar. Boğur ya mı ya güymön ya mı? Gümen yani normal mahmal bilemek onun halk. Görün ne kovur ya ne diyeler. Kovur ya diyeler onun. Gümen yanlar madır kovur yanlar madır köpçülükte. Onun bilip olmaz. Bolup diyorsun ya hileyenler. Bak. Onların madır yüzümüze aydılaklar yani badır. Bol versin ulla kan adam ol bolsun ne illiyeler. Komentarı iki kere. Efirde de çıkıyor da ulla kan. Dörüdüleyen zaten yasamadığına düşünmeyen bir obrazlığına düşünmeyen adamlar diye de onun. Sınıf kabul ediyor. Ondan köp kişi bizim artistliğimizi bilen ok, aktörlüğümüzü bilen ok talim o taraftan hem diyorlar. Bunlar ne mislep örken neydi? TikTok'un içinde de her hil adamlar var. Aktör az TikTok'ta. Şeyle çeper hevesçiler kendine. Şodroy diyorlar ya. Aktör kena o sen artist de kena deyip görünür. Müziğe ses yapıyorum bilen ok değil mi? Bilen haktası müzik doğru hem merada ses verip şeyle canlı oynayadık Gorjok tiyatroda. 2007 yılda katna uğradık da Gorjok tiyatroda. 2004 2003 ayaklarına da drama topardı işleyat ruhat etrafta ovat. 20 yıl Optam oluyor. 20 yıl sahnada dağımızdan hiç kimin haber yok şu. Hani siz de tiyatroda da işlemeliyenler ama yani bilmeyenler de. Artist afiller diyen. Siz hekim tiyatroda işletmeli, televizyona çıkarmalı yerler. Görüllü olayın diyen maksat bilen bir daha düşür gördün mü? Hava, kendi düşürdük. Aslında hemmesem görüllü olmak barada gidiyor oyunlar yani yüzle seyrediliyor da. Şimdi edilen köp değişmeler, şular yalak bolmalar, şol övüncen olsun ya değerli olsun TikTok keselegen değerli. Şular yalak bolmal değerli düşünürler olin. Onun anırsına seyreden nokta adamlar yüzünü görüyor da onun ol yüzleyi düşünürse ol görüllü aslında şol bolmalı şeyle bolmalı değerliğine ait yani. Şu hem oynayan oyunlar var değil mi? Varsın ya şu hem son yer bolmalı değer değilini düşünce. Aslında maksat. Gönüşü seyredip
kabul etmän, tersken kabul etmeli adamlara. Hawa şunu değişmen üstü bilen yetirýärse köp zadymyzy ondan sonra değişmen üstü bilen yetirsek bolsaňam şeýle bolmalylar. Şolar ýalak ögünjeň bolmalylar, ýa paň ýalak däli bolmalylar. Şo zatlar görkezler. Ýöne günmel manida düşünen zatlar bilen bar. Näme şol? Ýokardan rahat dök ya. O goňşular, goňşyň kemçiligini görýär. Ya samsyg adam bar. Aýaly bilen oňşy günmel manyly zat. Olaram bar. Şu wagtda hasam köpeltdik ony. Şu wagt has köpeltdik. Ýazylan senariýalar bar. Olar düşürdük bir kısanaq şu wagt ýygylady. O manyly zatlarymyz gynashdy. Olar gelişanak meni satirada görüp beren soň seriýalny gelişen oklatdy. Ana adamlar ýuwaş-ýuwaş öwrenşip gidýärler ýa-da. Ağır rol ýygymy oturup okýarlar. Ön koşun gal bolyver. Ön kiyalakda düşürler. O aýtan ýa görüp erwed adam bolsaň gatnyjy ekeni diýip gaýar. Baby. Çağal mana var ya bebek kanan bosağazına diýip bir eýsgarak nemes. Käbe saryanka ýazyp berdi weli. TikTok keselliydin ýa-ni. O birinci kesel balnoy adam. TikTok kesellenem taralyp başlady. Soň beýleki nemeler juma gyýgyr ýazatlanşyp gitdi. O vay baýa adam diýe, pan diýe, kene obraz ken jumara ýaňy. Pan ýöne TikTok kesellenem. Osman görýän adam, serial görýän adam, kene gara şolar ýalrak bolmaýyn, başlar ýalagan adam. O adamlaň özüni görkezýärse hapiz adam ara şol ýalak musur döküp berenler we onu görkezýär. Näme bolup TikTok keseler? Ya sen şu eden zatdan normal liseň ýalyp Kat keselliler köp öldü bolýandy. Oňaýdyk. Sen ýüregiňe şu berýär. O täzelik gidip oturmalar şowurdat bolsa da adamlaň ýüregine düşýär diýip başgaça remelere geçdik. ikinji sezon barmy? Näme? TikTok keseler. Ay Ya onuň üçin täze TikTokerler gerekmi? Yok TikTokerlar Hudaýa şükür çykyp dur her hil TikTokerlar. Näçe diýsen bar o asfaltyň üstünden poýul geçýän ýalak. Bar o zatlar ýöle özümüz biraz daşlaşdyk daray bu. Üýt göçmez gideli şowur art bilen gitmesin diýip nemetdik-de. Ýene de TikTok keseler garaşy bermediler. Ay haýyş edýärler ondan. Haýyş etse de zat tapmasak düşüräýärse ha. Zat tapylmasa düşüräýärse baýagy kitini. Ýani oğlanam ýerzaňa jatamam. Juma diýdine juma diýär. Jumada aýyr Diňe bir adam jaňyda nokta günne 10 adama jaňyda juma diýip berdi. Elim öçürüp goýan wagtlama mally. Allah maňa janatdy. Maňa kynýar. Juma diýip berdi. Ay so jumada gow görüldi de olamra taslama feýsen biriň içinde bolýan waka so juma satyjyň tüýüt başyndan geçip duran zat. juma ady aýyr diýenler barmy? Juma atlar bar. Ha, hawa. Maýdan. Basta bolly şol juma basta kabul eden juma mukaddeslik juma güni barada da nemetdiler hem juma atdylar. Ey ady çalsaýmaly boldy näme diýenler bol. Inni öwrenşdiler. Inni plan zat diýip ber gaýtam öz atlaryny tutturjak bolýanlar amma ategelle diýip ber. Jomu kaçan girdi? Başlan günümizden giyirip dur. 2010-da. Bolny teatr işe başladım. Ondan soň 2020-de bardım Boljak teatry bilen ýandan. Şondan soň Ay Halipa diýdiňem şulara diýmeli. Ondan men näme fahna waramak, dogry saýtma şulara dogry fahna wardym şulara bilen çykşetdim. Men zaten ahmaratdym. Awa men fahna manterleşdim. Fahna bedýärdim, onu okuny okap, fahna berdim, ondan soň fahna girişip boldum. Aslında okudum men onu. Nişi Ya, rahatdan öwrenýän köp zat dogrymy aýdym. öwrenseň omy, ýigrenseň omy. Kär öwren ýigrenýär. Ente ýigrenem lok, öwrenýär. Bide mene baskança ente kulak. Kim bolýar sizi? Ýerimi bollan akdym. İkimiz bir ýerimiz wallahi mesela. Meselem nähil many? Bir gollap, ssenariýa ýazyp berip, ýa şular ýarda teklip edip, ýa bolmasa başga gerek zatlaryň bolsa aýdyň ýeni üstüne goşaly. Hiç kim
Bize istat Sen yazıp yani beren o. köp böyle akbarat. Değişme takmalarının aslan noy böyle. Özünden bir zat döremese munça zat çıkmaya adam. Güne 5-6 zat koyyan vaktımızdan var. Her account'tan. Yani menden kan vay çıkar yani yok diysen hep. Yalansın oğlum derler. Şu zatları internete koyup bilmeseniz näme? İnternete Sen koyun. dörödünüz Diskada yayradır. siz şunu dörödüjük diýip kabul edýäňiz da. Dogry. Bar ahlat we adap we dörödüjük bar ýöne şunu internete koyup bilmeseniz näme? Diskada yayradır. Hudaýa şükür internet ýaýrarly. Diýgürmeden. İnternet bolmadyk ýagdaýyna diýip soraýansyn. Ede bolmadyk ýagdaýyna öňle diskada görýärdik da öňümde jildi. Ede şolar ýaly. Yok men diýjek bolýanym. Bolly, olum ýapyldy, bulum ýapyldy dörödüjüge minni adamlar için görenek borlay. Gutorollar şunu ýene pikir bolar. Son aýdýanlar gatkar, gowary aýdýan amma erbetlikden görüpligini bildirip, görüpligini bildirip diýenlerem bar. Diýjek bol. Tanayan adamlar diýär, mesela ne TikTok yapylýar, ne sipor, söylýärler zat diýip içinem gyzyklap diýär onam. Näme maksat? Menem dögürmez gowin ne olar ýazat ýok diýenler. Ay maksady bilemek özleri bilýänler da. Içki pikir bolaýmy? Sana aýtdyran kalbata ber görmeli. Sana aýdy. Yani ne o zatlar köne da zaman ne oktaýny dögürmez Hudaýa şükür gowy ýurdumyz gowy. Hemme zat öňe gidişlige tarap, hemme zat näme online internet ösýär. Gidip oturýar dögür durranok bir ýerde öňler bilýänsiň bir aýda hepde bir zat çykar şu wagt tügeleme. Bunu zat çykar oturýar kim? Yaman tigreşe. Tawa telefonda düşürýärler, göne montaj et goýýarlar, oglanlar tügeleme. Öňki plan zat çykar, haçan çykar diýip garaşyp durmaýok. Bunu çykyp otur. Näçe obraz bar? Senin şu manda aklı. Kenara obraz. Bayağı. Oy 10 töwerek badyr. 10 obrazyň içinde de şol mimikalar ulanýar da. Ay, sesiň üýtgän bilen mimika üýtgän bolýar, eşegiň üýtgän onuň Основной отрицательный роль gowy. gowuramakdan hem atrsatyl rol hemmeks oýnap bilen o. Adamdan kelletine çaltgar yani. Yo çaltgalýanam hiç onuň äzir şuňa bereýin ýa gapdan dakly islendik adama bereýin. Gowul pemmes oňar ýa da. Erbet bol hiç aňsat hemmeks başaran o. Erbet ýüzüň Gowul pemmes başar ýa şo ýene erbet bolýan äzir kime plan hilim neji ýiträp erbet bolýan boly sen bolan no. Söwüp şondan çykaryp bolan o. Ýene odan gowulýan bolýan bir malaýym sözläp taş edýärler. Gowulman oňar ýa emmesen. Bir ýasap gowja bolmaýyn mes oňar ýa da. Ne izdivaç edýän diýen ýerler barmy? Kim izdivaç sana? Oglanyň üstüne izdivaç edýän näme beýdýän ol? Ýok, olar ýa-da ýok. Alky diýen. Halipa beýdik bolmaly. Ya diýen zatlanda şo da anne. Gerek yerine gıygıryan bulara ansa da gıygramak koyun qaharın getirmek. Tableni galanda ýyran. Näme zatlara ýene army diýipler? Nesip bolsa bekide bir kino çürüp berjek diýip ona arma diýip. İşlerini sagaman diýinse şo owazyma azalsa. Kemral barada, Kemral'in kiçiki watur kino şörliydi. O şurdular. Ullo gitmeli öýlenmeli. Sondan soň gallydy ana. 6-7 ýyl geçdi ondan. Ýazylanja taýin senariýalar bar bir iki sanlyk onu düşürmeli. Yarım sagatlyk 20 minutlyk filmlerde onuň bir professionalny bolsun ýa-da Stoýdaýdan arada berjäň edem haýjatda çağalar haýjat edip. Ulu gowurumda burada düşürülýän men hyňlap bolýar ulu gowurumda. Özüňden bitmese şey gal ýa zatlar. Özümden biten o kamera çeyrek çırraçy gerek, çırra gerek kamera. Gollajaklar bar. Özümden gollajaklar känýöne özümde waka başga kişe gitmejek bolýar. Düşürüp bereýin diýenlerim bar. Neme gyýdym sana diýen geldim den düşünýär. Şol ýa-da şo aýtdy.
Günde 5-6 sanak düşürýän ýa. Ayken. Özüň düşürýän, özüň montaj edýän ýa professional derejede kameralar ulanýan ýa diňe telefonyny düşürüp aşagyny bedep. Yok, gün telefonu düşürýän, köpülenç perhal alıryan, ya da İsmail alır diýen. Ya bil kimet oynasak, perhadamız zanit bolsa, satıcının özüne haýys diýär, tut diýär. Şeydi öyle. Ha, çeýlerek tutdur diýär boldy. Sen özüm montaj edýär. Muňa da nama kapitaly. Öňküler ýaly o kamera o çyra durmak, boş wagtyňa Şoňa o çyra durup sağlasan, oraň düşülmeli zat galýa da ondan. Ya kompýuterda zahvat, ol gitýär wagtyň kän alýar wagtyny. Şu telefona düşürýär, montajyny telefona edýär. İnsan telefonyna görülýär. Biz telefon üçin işleýärse, eger uly gowrumly, uly zat üçin işlede bizim haw kamera ýadymyzda bar, o zatlar ýanymyzda da bar, ýadymyzda da bar. O başarman duramyz. Arasyny şo ýanky diýişin Almanyly ol bulýan, şonu oklaýarsa, aýda bir saparjyklar, şular ýazatlar oňarýanlygymyzy görkezmek üçin edýär, dogrymy. Çağılan görüp söyledi. Realnım. Görüp söyleyenler, rahatlar var da çağılar. Yani çağılarda sen oynayan kesiplerini, sen mimkan görsen ne fikir edersin görüyor? Ay, Necip adam ekem. o fikir eder. Ya nimede? Yokunçta. Sağ kesip bilen. Bir de oraya atmışım, köp kişiler hoca ayıp artık, hoca. Yerinde. Yok. Son öykünt başladı. Gürlänlerine de, ya olmadı öýlerini alıp baranlarına da, ýörenlerine de käbir hereketlerde de son öykündiler. Seňem neme obrazlarynda az şol häsiýet duýulýar, ýöne şu häsiýetlerini çağılarda görsen. Ay, gowy. Bar o häsiýetli çağalaram görüşäňde diýenler, juma diýip oturanma, baýa bolanmalyanlar bar. Olaram tapylýar. Ay mene gowy kabul edýän ol görýärler zat. Etkide diýerler çağırlar icap. Tanqidçiler var. Birinci tanqidçilerim komentariyada belli başlaýar. Tanqidçiler var. Men öňler tanqidçi ken komentariyada biz hemişe ulgamda komentariýa jogap berip duramyzsaň, indi olar ýok. Ýöne eger on başga kişi goýsa bizi onu şo ýerde tanqidçiler şo taýda tanqid edýärler. Özümize ýazyp bilenak we tanqidçiler. O goýsa, şo tanqid edýän şoňa ýaranak. Ýani sen goýsan şo ýerden açymy ýerde sana ýaranak. Özüne ýaranak. onda 200'lük bolýarmy? Sebebi özünden öktürä. Özünden öktürä gördiýärler, ondan gider. Jogabyny berýär. Online oturýar. Yo biz emişe içinde bolamsaň, ondan çekinýärler, näme şu bir ýa iki çykýanlar. Aňsat komentar heýtar ýok. Ýöne başga kişi goýsa, seredýär, ölen oň içinden tapylýar. Känler ýa. Olam känler iki. Bir iş edýän bolyn, şu tanqidçiler köpölýär. Ey bolla şunu etmäýin. Murad özýär, baran ýerine äneň çykarýandyr diýip, äneň çykaryp goýup berdi, äneň sürlýändir diýip, çykarýandyr diýip. Şoň ýaly edýän ýeriňiz boldumy? Ay ýok. Bolun şuna Ay, zynna düşdiler. nemäňe salýan, bas bir ýüregiňe dagam diýek, ay. O bir şeyle diýen onu, soň ay. Cehennem bolsunna gidýär ýolumyz dowam edeller boldy. Ýok. Nämäni alın, nämäni almaň diýiljek adamlar. Öde edýän işiňizde nämäni alın, şu adam almaň. Ol diňe biziň baýlanmyzda bardyr, gyzykmak üçin, degişmek üçin ýa bolmasa şonu baýlaşdyrmak üçin bardyr. Şunu alın, bunu almaň. Gurleýän gurrunlarymyz bar. O degişmelerimiz bar. Şolar degişmede olary durmuşyňa sapak edilmeler, dagam ýaşlanmada göre hil görülle bolýan zat diýip ýazýanlar tapylýar arasynda. Yok, biz bir görülle bolmak üçin onu edemdak da bir ýöne bir güýmenmek üçin adamlaryň wagtyny geçirmek üçin hemem öz kärimiz, hobbimiz bolan soň şol edýän işimizden lezzet alýarsa, ýoksa munça köp zat çykmaýar da edýän işiňe ýigrenýän bolsaň, bular ýaldatlar çykyp durmaýar da ýöne bizem. Mehmet bir variant tanymalyk, ikinji variant ýylgatmak.
Wow. Üçüncü var ya edep terbiye de baş onun için. Ayağıma aytdım ama şolar ýaly bolmalylar. Mysal üçin öwünýäme pulum kan. Şolar ýaly öwünmeli däl. Baran ýerinde köp. Öwünjem bolmaly däl. Ya başlygym nähili başlygym öz başlygyma degişsinler. Mysal oýuna ýany robradymdaky köp de diýär işgärlerimiz başlyklary başlygam özümiz ýaly adam diýenler. Yok, beýle bolmalylar, şolar ýaly işte başlygam gowermeli, işgärlengem tiýlemeli. Şeyle bolmaly däl, mysal üçin TikTok keselli adam da toýda kän duşdy şol. Men toýdan görüp algam, beke bilýänler, kamera etsin, plan taýo, taby ýaşy da biz toýda kän gördük şey TikTok keselli ýaly gürläp ýören adamlary bilýänler beke ala şolar ýaly bolmalylar. Eger özlerini daşyndan fereden bolsa onda meni gör şu TikTok keselli adam şol toýda arka gep ýören ýaşy olanlar. 5 ýylla nerede görýäňiz? Aýşy toýda diýme. Haýt kädet 2 ýyl geçdi düşüp başlagandan bäri. 2 ýyl geçdi, köp dost tapyndyk, köp adamlar bilen tanışdyk, näsip bolsa gidip ýuwaş ýollar gidip barýar öňe tarap 2 ýylyň 2 ýyl mundan juma da ýokdy. Juma gyýryp gelen wagtynda. Wagt 2 ýyldan hiç zat ýokdy. O näme adam bir iş edip görkezdi, mesela men onu hiç kim sana 100 tutanok da. Näme de grupaýdan 2 ýyl şu wada için şu zatlar boldy da ýene 3 ýyl bar diýerler. Şoň 3-4 destesi gödüm geleýmeli. Nesip boldy inşallah goýýar. İnşallah gowzatlar ýyl-ýyllan gowzatlary ünnejek bolýar. Gowy o filmlere gözüňe tutýar. Terbiýe esas maksady. Terbiýeçilikli zatlar kän manyly kinoň nähili bolmalygyny görkezmek isleýär. Ay gowzatlar ýüregimizde bar nesip bola geçirmeler işiňi işte belli bolýar da oğlum. Prosesin dowamy. Hawa tejribede belli bolar nesip bolsa. Arman ýa daman diňe öňe gitmeli. Nesip Ulus sınıflara mardu edýär. Sağ ol. Ýeki däde 7 studiýa. Hawa arman.